Bagda hayr. Bu dünya gelmeň özüm. Hakyň nesip etin päklikde haklan. Gara tüsse berer kir zadyň közüm. Haýşym kalbymyz arasda saklan. Diňe haram pullan baýamak mümkin. Deyip bay wonşyňa şüpheli bakýan. A kepderem gözüne oljadyr tilkiň. Haýşym kalbyňyz arasda saklan. Bir wennäniň bor diýmedik gyzyna dostlaryň ýanynda mün aýyp ýapýan. Gıyvat dolat bermez, gıydı ıydına. Haýşym kalbyňyz arasda saklan. Dosty synap saýlan. Saýlan ömürlük. Arkasından yalan behwide çapma. Kısmat namysçandyr, gelir öbürülüp. Haýşym kalbyňyz arasda saklan. Kimli hasaplama. Kör bilen keri. Gymmaty adamyň içinden çöple. Bahan kemeltmez ellerin kiri. Haýşym kalbyňyz arasda saklan. Ýalňyşlydyr munna hakdan başgalar. Ýazyklyň geljegini goglukda saklan. Ýagşy niýet ak ýollara baş bolup. Haýşym kalbyňyz arasda saklan. Görüýüň agajy göwermezmişim. Yüreğimizi buğran nahala satma. O dünya gazak däl, taşky görmüşim. Bu dünyada kalby arasda saklan.